Türkmenistan'da Garaşsyzlyk bayramynda geçiriljek parady görülýän taýýarlyklaryň çäginde ýyla arasynda marşrowkalar diýilip atlandyrylýan mejburi ýürüýüşler geçirilip başlandy. Häzir bu ýürüýüşler paýtagtyň bitaraplyk köçesinde geçirilýär. Geçen şenbe, ýagny 10-njy oktýabra çelini sentýabryň aýynyň ortalaryndan bäri marşrowkalar Aşgabatyň Lokomotiv stadionunda geçirilýärdi. Egerde stadiondaky ýürüýüşler 2-nji saat 16:00-dan tä 18:30 çelini geçirilen bolsa, mundan beýlek bitaraplyk köçesindäki marşrowkalar 1 saat 10-dan günortan 14 çelini dowam eder. Marşrowka ýürüýüşlerine döwlet idara kärhanalarynyň işgärleri, harby we harby däl ýokary okuw jaýlarynyň kursantlardyr studentleri gatnaşdyrylyp, olar da barada bir adam ýaly bolup, guramaçylykly ýürüýüş etmege öwrenýärler. Bu çäre gatnaşan studentleri olaryň ak-gök renkli sport egnesklerinden tanamak mümkin. Olaryň käbir ýerleriniň ellerinde bolsa ak renkli oturuşlary da bar. Döwlet idara kärhanalarynyň işgärleri studentlerden adaty egin eşikleri bilen tapawutlanýarlar. Indiden beýlek marşrowkalaryň ýerden geçirilýändigi sebäpli 27-nji oktýabrda boljak dawarly çäreler sowulýança oňa gatnaşdyrylýan büdjet işgärleri ýysynden okuwçylardyr studentler bolsa okuwdan boşadylýarlar. Gepin gerdişine göre aýtsak, adamlaryň bu çäreden ýüz öwrümezlikleri üçin idara kärhanalaryň ýürütü wekilleri marşrowka gelenleriň atma-at tanawyny ýöredýärler. Häzirki geçirilen marşrowkalar Garaşsyzlyk bayramy münasibetli döwlet ýol wassatynyň gatnaşmagynda geçiriljek bayramçylyk paradyna görülýän taýýarlykdyr. Mundan başga da Garaşsyzlyk bayramy münasibetli oktýabr aýynda bütün ýurtda dürli görnüşli, dürli derejedäki köp sanly köpçülikleň çäreler geçiriler.